Bağrım dilenim. Dertli dilber. Dilleşersen gel bäri. Dullukdur mening de bağrım dilenim. Sonra yürmen, menem senne bir ýary, seni soramakda ýokdur yalanım. Eger keňeş salsam, ýa-da bilişi. Diýerler, şerin asal ýaga gelişi. Seher ýadygym çün tursam nalışa, owul bir ýar bolar ýa-da salanım. Bilen ýanyna meňler gymmat düresen. Tanymada duşup degime ýeresen. Kadir kısmı detse, maňa barasen, senin kimin ýardyr meniň ölenim. Her dilber kim, köňülmeýin ýarydar. Yatan bagtyn o yaradan ýörüder. Gargyşym daşlary mum deý erider. Pür pudok ýaýradar alkyş kılanım. Gözel görkün, gökde günden ayınmaz. Gülü, destem bile ýysgan doyunmaz. Mağtım ulu, baş vermese bayınmaz. Mehrimi iğinlerip nazar salanım.